Goňşy Gazagystanda geçen protestlerin fonunda türkmen häkimetleri öz ýurdunyň ilatyna gödөгçüligi güýçlendirmäge tinan şäherler kanun goraýjy daralaryň işgärlerine üýşmelegiň öňüni almak tapşyryldy. Owa ýerlerinde uçastyk polisiýa işgärlerine kanuny we tertip düzgüni berza etmek üçin şahsy jogapkärçilik barada duýduruş berildi. Adatlyk radiosynyň habarçylary Mardaky we Libapdaky ýagdaýlar barada habar berýärler. Habarçylaryň Mardaky we Libapdaky kanun goraýjy daralaryň işgärlerine talgylanyp habar bermegine görä, häkimetler bu tebetlerdäki ilatyň arasynda büýdüzgünçilikleriň döremeginden howatyr edýärler. Goňşy Gazagystanda bolup geçen wakalaryň fonunda polisiýa işgärlerine ýokary huşkärlik derejesinde bolmak, her gün ýerden töwerekde aýlanmak we ýagdaýa gödөгçülik etmek tapşyryldy. Polisiýa birnäçe adam bolup duranlary tutsak edýär. Bile oturan ýaşlary sorak etmek üçin alyp gidýär. Resmi namalar barlanýar, maglumatlar hata bolýar. Tutulan adamlaryň telefonlaryndaky maglumatlar barlanýar, adamlaryň haýsy maksat bilen ýygnanandyklary soralýar. Güýçlendirilen gödөгçülük hemme ýerde gözelýär. Polisiýa hatda owalarda da patrul gödөгçüligini edýär diýip Mardaky çeşmeýär. Habarçylaryň sözlerine görä owalardaky etrap polisiýa işgärlerine olaryň tertip düzgüne hertiniň öz kellesi bilen jogap bermeli boljakdygy duýdurylypdyr. Daşary ýurtlarda ýaşaýan migrantlaryň garyndaşlary aýratyn gödөгçülik astyna alynýar. Bu döwürde Gazagstandaky wakalar Türkmenistanyň iratynyň arasynda esasy gürrüň bolýar. Habarçylaryň sözlerine görä öz aralarynda gürrüň edýän adamlar Gazagstanlylaryň öz hukuklaryny talap etmekde güýçlüligi barada aýdýarlar. Olaryň batyrlygyna haýran galýarlar we öz ýagdaýlary bilen deňeşdirýärler. Goňşy Gazagstandaky protestler Türkmenistanda ykdysady krizisyň görülýär edilmedik derejede mewjud döwrüne gabat geldi. Maliýe çökünlüligi, azyk ketmezçiligi, işsizligiň artmagy birnäçe ýyllap dowam eden soň pandemiýa sebäpli hatam erbetleşdi. Koronavirus çäklendirmeleri adamlaryň ýurdun içindäki girdeji çeşmelerini ýitirmegine we ýurdun daşyndaky zähmet migrasiýasy arkaly gün görmekden mahrum bolmagyna getirdi. Türkmen häkimetleri bu problemalary resmi taýdan boyun almaýarlar. Marda we Libapda polisiýa gödөгçüliginiň güýçlendirilmegi bu sebetlerde häkimetleriň daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň garyndaşlary bilen söhbetdeşlik gurnaýan fursatynyň ýygyny gabat geldi. Migrantlaryň garyndaşlary daşary ýurtlardaky hosarlaryndan hökümete garşy toparlara goşulmalygy talap etmek barada duýduruş aldy. Daşary ýurtlarda ýaşaýan aktivistleriň we opozisiýa toparlarynyň agdalarynyň köpüsi asly Libap we Mary vilayatlарyndan barlykda Gazagystan bilen serhetleşýän Türkmenistanyň Balkan vilayatyndaky häkimetler çağrylary Gazagystanyň universitetlerinde okuyan raýatlar bilen duşuk geçirýärler. Bu ýygnaklarda häkimetleriň wekilleri Gazagstandaky demonstrasiýalara gatnaşan türkmen ýaşlary barada maglumatlaryň bardygyny öňe sürýärler. Enatalardan çağrılaryň protestlere goşulmalygy talap edilýär. Muny Adatlyk radiosynyň habarçysy 6-njy ýanwarda habar berdi. Tebit we etrap häkimliklerinde bolup geçen şol ýygnaklary bilim we migrasiýa gullugynyň vilayat bölümleri, gurnaýar we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri hem şol ýygnaklara gatnaşýar. Libapda hem Gazagystanyň universitetleriniň türkmen studentleriniň enatalary bilen duşuklar geçirilýär. Bu wagt Özbekistana ýanaşyk ýerleşen Daşoğuz vilayatynda VPN giňden petiklendi. Türkmenistandaky çeşmeler häkimetleriň hökümete garşy duýgularyň öňüni almak we VPN-leri petiklemek üçin alyp barýan işleriniň goňşy Gazagstandaky wakalar bilen baglanyşyklygyny öňe sürýärler. 6-njy ýanwarda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Gazagstanda bolup geçen wakalar barada ilkinji ýa-da resmi beýanat berdi. Habarda Türkmenistanyň soňky günlerde Gazagstan Respublikasynda bolup geçen wakalara alada bilen tiredýänligi we ýurtdaky ýagdaýyň gysga wagtda gadalaşmagy bilen içkin gyzyklanýanlygy aýdylýar. 2-nji ýanwarda Gazagstanyň günbataryndaky Janowezen şäherinde gazyň bagatynyň ýokarlanmagyna garşy başlanan protestler 7-nji ýanwara çenli ýurdun köp bölegini tutdy. Almatyda polisiýa bilen demonstrantlaryň arasynda çaknyşyk boldy. Iň soňky maglumaty görä 18 kanun goraýjy işgär öldürilipdir. Almatynyň polisiýasy şäherdäki onlarça gozgalaňçynyň ýok edilenligini habar berdi. Kollektiwliň howpsuzlyk ulalaşy uramasynyň parahatçylygy goraýjy güýçleri Gazagstana bardy.